Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarymyň bir ýürek ynjyýan ýeri bar. Men hakymda hulasa biziň teýfimizde gep beren ulamalardan. Ke näme üçin siz şi türkmen sähraň yhtylafatyny resanaýy etdiňiz diýip. Öz araňyzda oturyp hal edeňizde bolmaýarmy? Bir tory keplenýär engaşyn biz başlan ýalak. Musulman doganjygym Dokuň açdan habary ýok diýerleri şi. 30, 35 ýyl mundan owal Radio Gürgenden mahsus tagsyryň we siziň tagsyry janyňyzyň wehhabiýet tanymaly diýip şo zamandan bernameýe resanaýysy bardy. O-da Afganistan, Pakistan, Türkmenistan ýok. Türkmen serki öz jaýynda gije gündiz şo marah aýtdyrardylar. Pes onda sen şuny sora, o şuny kim başlapdyr? We biz näme üçin şeýdip durus indi? O zaman ne sen marah biziň asan bu asan biziň üçin bir ýumrukýalyk oglan o wagt. Bu irden başlanan zat musulman dogan. Ondan bäräk gelseňde, o wagtky fezaý mejazy ýokdy. CD boldy soňram. Muň yzy fleşe ýazdy. Ondan soňram bäräk gelseň saýt gurdular özleri. Weblag goýdular. Şo weblagyň wagtynda taryban bolasa bir 10 ýyl mundan owal biz ortak girdik. Ki özümizden defa etmeden üçin. WeChat beýlden geldi, Telegram bu tadan geldi, WhatsApp bu tadan geldi, Instagram bu tadan geldi, YouTube beýlden geldi, Facebook beýlden geldi. Külli älem jahan şuň hakynda bar ahim dergir bolugly. We şu zady, yani şu bäsimi näme üçin şu edip durun? Şu zady musulman dogan biz başlamda. Biz de dogrusy töhmet astynda galan adam bolduk. Özümizden defa etmeden üçin orta geldik. Olar toý diýmediler, ýas diýmediler, jumga diýmediler, CD diýmediler, flash diýmediler, saýt diýmediler, weblog diýmediler, WeChat diýmediler, Telegram diýmediler. Her bir surat iki elinden gelýärdiler. Şolar şu zatlary resanaý etdiler, etdiler, etdiler. We nihaýatyn soňram bize dogry töhmet astynda galan adam bolup, çärämizi tökedip, aý bula boljakkä, özümizden defa edeýlipde bar ahym bize şu musulman dogan defa edip başladyk ýaly. Hatda we-de türkmeniň namysyndan-da şu zatlary istifade edip, şuny resana ýetdiler. Wahhabiýetden etjek bu diýip, biziň malyň aýal doganlarymyzdan film alyp, bir eftizah suratynda muny külli jahan esnasynda bize gelip-de hyjalat berdiler. Pes eger siz onda wagan hakbin Munsef bolsaňyz, ynsap şaňkyny etjek bolsaň, git siz olardan algyly boluň. Näme üçin siz şeýtdiňiz? Bir tory kepler neýin garşy biz eden ýaly. O musulman dogan, öz ulamalaryňyz etdiler. Özüňkiler etdiler. Şäki Wehhabi diýip ýazyň oňa muňa. Siziňkiler etdiler musulman dogan şuny. Biz töhmet astynda galdyk. Töhmet astynda galan adamdan sen otam näme häkim bar? O Hudaý Taala sen şu bize ejaza beripdir. La yuhibbullahul jehre bis-su'i minel kawli illa men zulim. Ol iki zulum astynda galypdyr. Hudaý Tagala şy zulum astynda galyp duran adamyň gygyrmaklygyna, çygyrmaklygyna, öz hakyny defa etmekligine ejaza beripdir. Sen bar Kuranda altynjy paraň başjagazyny oky. Bizler zulum astynda galdyk. Te wagty töhmetler köpelenden soňra saňa ardy etimat gitýär. Sen öz dogan gardaşyň saňa etimat edenak. Biz sen bu meýdanda dädik, bize okyp ýadyk. Okyp gelimizden soňram şu ahyrrakda Görseň barahym, görsek welwele bar şu forum, ýok ýok gürrüňler aýtýarlar, çärämizi tökedip o-da sylag bilen, hormat bilen özümizi defa etdik. Siziňkiler siz iki mana şu günki bizden alyp bolýarsyňyz, siziňkiler bize wehhabi diýip durlar nauzbillah. Dinden çykan siziňkiler bize diýip durlar, pygamber tanymýan edip durlar, sünnet okymýan edip durlar, pygamber agajy ýalyk görmeýän edip durlar, mezhebi satan edip durlar, din satan edip durlar, türkmeniň diýanatyny nabut etjek edip durlar. Gaýradan Buharaň gelýän, gadymdan gelýän ýol nabut etjek bolup bilen edip durlar. O, o tarapdan ýehudi diýip durlar. Ha. Şu suratynda bar agydat dogry däl diýip durlar. Döwletiň mozdur diýip durlar. Olar mozdur diýip görýär, ýa ahunçylykda, garabulan ahunçylygynda. Hem siziňkiler gelip şu suratynda, bet suratynda tebliğ etdiler. Resaneyi siziňkileň özleri etdiler. Biz-ä Barahym hormatly ahun hormatly tagsyrdan başga ella maşalla ajyrak söz biziň-de dilimize gelmeýän nädir? Başardygymyzdan biz-ä hormat bilen sylag oturtdyk siziňkiniň adyny. Biz-ä çärämizi tökedip dogry defa edip gezip ýat. Siz muny bizden algyly bolmaň ki hä resane edip ýärler şuň özüni. Siziňkile özi edip durlar. Gelýär Barahym biziň namysymyzdan Aýallygymyz seždä gidipdi, ondan äkiz alýarlar. Ondan film alýarlar. Gezipdi ärebi kelp edip durlar. Aýallygym namysyny orta çykarypdy barahym, din tebliğ etýär diýip külli jahana şeý ýer edip durlar. Bizä olam oturşak olam oturşanaklar. Gel oturşaý diýende oturşanak. Onda sen çäräň ýokda şulary tanytmaly bolýarsyň da. Aga şeýle şi. Soralyp dur bizden, biz näme diýeli? Ertir kyýamat güni. Biz näme jogap bermeli? Wagty şu zatlar bize soralypdy, biz näme diýeli? Ertir kyýamat gün men keteme ilmen diýipdir Pygamber aleyhisselam. Her bir alymy ki basyrsa, ol bir zatdan iki şondan soralypdy, bilip durup basyrsa diýipdir, ertir kyýamat gün otdan näp uýan agyna geýdiriljek diýipdir. O Hudaý Teala Kur'anda 159-njy aýatda Sure-i Bakarada Ulaike yel'anuhumullah Allaň lanet eden ulamalary, ynsijiniň lanet eden ulamalary diýen mefhumda gelýär. Ol alymlar eke bilip durup basyrýarlar diýýär. Bize otam şuny basyrmajak bolup çärämizi dökedip, sylag bilen, hormat bilen aýdyp duran zadymyz. Biziň bu eden işimiz däl, biziň başlan zadymyz däl. Özüňkiler başlady. Siziňkiler şuny başlap baryň şu borum wel-wele turdular biziň başymyzda. Ýogsam sen şu başda jamaat tebligy doganlar göze nagadyr töhmet urýarlar şulara. Onda-da pahyrlar başyny galdyranaklar. We olaň da şeýtmekleri ýalňyş. Sen şu Kümüşdepäň özünde owal minut-minut gitýärlermişdi jamaat tebligy. Ýöne her kim sallahda öküz öldüripdirler bir wagtlar jamaat tebligiň sylag hormatyna. Emma bu günki gün o zatlar ýitip gitdiler. Nämeden üçin? Defa etmediler özlerinden, töhmetleri def etmediler. Allah berer diýip ketmän goýupdyrlar. Bu günki gün barahym millet malyndan janyndan doýanda, etimat selp bolandan soňra millet barahym o jamatyň ýüzüne düşmeýär. Halinki nagadar ha Kafir musulman bolupdy şu jamatyň gawlugyndan. Emma türkmen sährada şu dogry wezipe enjam berilmändir. Derekli bu günki gün nagadar musulmanlar şol haýyr jamatyň göwresini çekigirdi. Wagty töhmet ara gelende sen özüne defa etmeseň, etimat selp bolýar. Etimat selp bolandan soňra hiç bir adam marahym ewe gadam artyk gelmeýär musulman dogan. Hem sen köwede bize töhmet astynda galyp zat etip gelipdir. Hazreti Aişe radıyallahu anha töhmet durdular Medinede. Bir aý töhmetiň wagty wagt aldy. Aýdylan kep haklygy, nahaklygy belli bolmady. Gürrüň köpeldi. Pygamber Hudaý salam-da hatda şu azamaty bilen, şu şäni bilen, emma ýürekden habar ýok. Ahyr gelip Hezreti Aýşaň hakynda näme oý, näme pikir, näme hyýala giripdir ki gelip, Ýa Aýşa, eger eden bolsaň toba et diýipdir. Pygamber Hudaý salam töhmetliň mukabylynda şu bir bir fikri oýa girýän bolsa, hem bu bütin türkmen sähra hakynda eger bara hem töhmet urulsa, oň hakynda näme oý, näme pikire giriler bolsam. Hezreti Aýşaň hakynda Kuran inipdir. O Hudaý Teala jogabyny beripdir. Biziň hakymyzda Kuran injek bolup duranak. O wagtky Hezreti Aýşa Kuran inipdir, töhmet nefi edipdir. Töhmeti başyndan sowupdyr, häzir onça aýdyp berelle ba. Biziň hakymyzdaky Kuran injek bolup duranak, biz özümizi defa etmesek, biz özümiz ba hakymyzy aýtmasak, biz bara hem bolupdan teleke zatlar aýtmasak, erteki gün millet näme etýär? Millet bara hem dogra at dakýar musulman dogan. Dogra at dakýar. Bular nätip gezip ýerle diýýär. Zenanlaryň ýüzi örtügül diýýär. Bular nätip gezip ýerle diýýär. Zenanlaryň elinde deskeş bar diýýär. Bular nätip gezip ýerle diýýär. Zenanlar haýatda görnenak diýýär. Bular nätip gezip ýerle diýýär. Mährem namährem raýat etýärler diýýär. Bular nätip gezip ýerle diýýär. Heleliň öňünde diýýär, perde bilen gürrüň berýärler. Halinki edip durulan dogrulyk bu tarapdan, dogry şerigatyň tersine haram ol edip durlar. Olaňka berekella berip, Allah kuwwat berip tagtyrjan bolýar. Biz bu taýda şerigat raýat etjek bolsak, biziňki näme? O şu formala hem äkedigdi. Atda kygyl. Biz sada musulman dogan, biz özümizden çärämiz tökedip barahym defa etýäs dogrusy. Resaneýdi bize demdak. Resane siziň özüňkiz etdiler. Özüňiz döretdiňiz şuny. Hatda öňküsi de aýtdym ha. Şu wagt şuna kadar ihanet etýän marahym pejle bar Türkmen sährada. O meniň söýýän zatlarym däl şular. Emma şu ihaneti öňçe siziň özüňkiz etdiler. Siziň özüňkiz döretdiler. Ýaňky aýdan ajy-ajy keplemi ýehudi diýip bilmeýän, pygamber tanymaýan, pygamber taýagy ýalak bilmeýän, dini ýykan, mezhebi ýykan diýip, 1001 däne töhmet özüňinkile fezaýy mejazyda şu bir resalelarda wurduňyz, wurduňyz. Bular-da ne iç ýanan adam boldy bulaň. Awwala nirde keplejegini bilmän ýärdiler. Ine fezaýy mejazy diýip, insta diýip, bir diýip, birden ýene bir zat diýip tapyldy. Burada-da indi ýüregini boşatman durlar. Indi bular saklap bolanok musulmanlygy. Şeýle nesihat ber, Bolýa diýse diýe ýene öňki turuny alyp gidýär. Şu taýda musulman dogan munsef bolaýly, insaf bilen gyzawet edeýli. Şu zatlary biz edemzak. We bundiki indiki meýdana geldik. Ta inşallah biz ahyryna çenli şuň duran. Şu biz gözümiz bilen görüp dursa, bename din haram edip durlar. Bename din haram ýeredip durlar. Bename din haram iýip durlar. Benamidin harama garşy rahnama edip durlar. Benamidin dogrudan namysy hemme zady zir-sual salyp durlar. Biz-de şuny gözläp dursak, ertir kyýamat gün biz näme jogap bermeli? Biziň namazymyzdan, arazamyzdan, zekatymyzdan biz ahun mollaň peýda ýok. Wagty ki biz haka aýtmasak, batylyň batyllygyny düşündirmesek. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.